Türkmenistanyň Demokratik Saýlaw Opozisiýa hereketiniň egindeş başlygy Murat Gurbanowyň YouTube ulgamyndaky tanqidi çykyşlary türkmen häkimetlerini ýynjylykdan geçirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy türkmen opozisiýaçysynyň çykyşlaryny dinlemekde aýyplanýan Onur Çoraýetyň bir hepde bäri Lewap welaýatynyň merkezi polisiýa bölümine tutsawlukda saklanýanlyklaryny habar berýär. Saklananlaryň opozisiýa videolaryny halaýanlyklar üçin döwlete dönüklük etmekde aýyplanýanlyklary aýdylýar. Murat Gurbanow geçen ýyl daşary ýurtlarda türkmen aktivistlarynyň fiýasy işçiligi ýokarlanýan mahaly opozisiýa sahnasyna öňe çykdy. Türkmenistanyň güýç edaralarynyň dürli pikirliligi basyp ýatyrmakda bolan taktikalary ýyllar boýy halkara adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň hasabatlaryna tassyk bolýar. Beýleki opozisiýa wekilleri bilen bir hatarda Gurbanow özüniň ýygyderli YouTube çykyşlaryna türkmen hökümetini emelsizlikde tanqidleýär. Türkmenistanyň hökümeti bu aýyplamary ne boyun alýar ne de ret edýär. Opozisiýoner Gurbanowyň çykyşlary Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Lewap welaýaty boýunça bölümlerini ýynjylyksyzlandyryp başlady diýip ýagdaýdan habarly bir çeşme anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä opozisiýa wekiliniň YouTube çykyşlaryny halanlyklary mahkama tarapyndan anyklanan ýagny videolara laýyk basanlyklary aşkar bolan Onur Çoraýet bir hepde bäri Türkmenabadyň polisiýa bölüminde saklanýar. Çeşme saklananlaryň sanynyň 180 adam töweregini aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy saklanan raýatlaryň howsarlary bilen gizlinlik şertlerini habarlaşmagy başardy. Ol tutsawlukdaky raýatlaryň esasan Farab, Saýat, Çärjew hemde Darganaty etraplarynyň şeýlede welaýet merkeziniň ýaşaýjylaryndan ibaretdigini, olaryň bir hepde bäri aş suwsuz polisiýa bölüminde saklanýanlyklaryny habar berýär. Saklanan raýatlar opozisiýany goldamakda, opozisiýa videolaryny laýyk goýup olary maliýeleşdirmekde hemde döwlete dönüklükde aýyplanýarlar diýip Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň Jenaýet kodeksiniň 171-nji maddasy döwlete dönüklügi Türkmenistanyň raýatynyň harby çakmyşyk döwrüne bilhassaýyn düşmanyň tarapyna geçmegi, içäliçilik etmegi, daşary ýurt döwletlerini halkara we daşary ýurt guramalaryna ýa-da olaryň wekillerini Türkmenistanyň milli bähbitlerine garşy gönüktirilen düşmançylykly işi geçirmek üçin döwlet sırlarynyň berilmegi ýa-da gaýry kömek edilmegi diýip kesitleýär. Döwlete dönüklükde höküm çykarylan raýatlar 10 ýyldan 25 ýyla çenli möhlet bilen azatlykdan mahrum edilýär. Ýöne Azatlyk radiosy YouTube videolaryny laýyk goýmak bilen döwlete dönüklügiň arasyndaky arabanyşygy anyklap bilmedi. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä Lewapda saklanýan tutsawlary öz howsarlary bilen duşuşmak gadagan edilýär. Eger olary nähildir bir günä ýönkäp bilseler olaryň 1 ýyldan 3 ýyla çenli möhlet bilen türmäge basylmagy mümkin diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ozalky ýyllarda türkmen kadyetleriniň adam hukuklaryny goraýjy toparlaryň fiýasy matlapla adlandyrýan aýyplamary bilen ýerli aktivistleri türme tutsawlygyna höküm eden halatlary bolupdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä bir hepde bäri Türkmenabadyň polisiýa bölüminde tutsawlukda saklanýan raýatlara mahkama işgärleri gödäwçilik edýär. Polisiýa işgärleri tutsawlaryň ýanyna goýup berilmeýär. Diňe mahkama sorag edýär diýip Çeşme gurrun berdi. Bu aklawçy mümkinçilikleriniň kynçylyklary barada aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Habarçy bilen anonim şertlerde gurrundaş bolan bir ýerli synçy Murat Gurbanowyň ýyl içinde awraýynyň artýanlygyny, bu ýagdaýyň bolsa ýurt ýolbaşçylaryny ýynjylykdan gaçyrýanyny aýtdy. Bir ýerli internet ulanjysy Gurbanowyň YouTube çykyşlarynyň VPN ulanmazdan ýurt içinde el ýeterlidigini aýtdy. Azatlyk radiosy bu el ýeterliligiň esasy maksadyny anyklap bilmedi. Türkmenistan YouTube, Facebook we Twitter ýaly sosial ulgamlary petikli saklaýar. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy şu günler Lewap welaýatynyň Darganaty etrawyna internet el ýeterliliginiň germiniň giňeldilýändigini habar berýär. Azatlyk 19-njy ýanwarda Darganaty etrawyna internetiň tezliginiň pesdigi, bahasynyň bolsa gymmatdygy barada habar berdi. Munyň ýyzyny fevralyň başlaryna Türkmenistanda öý internet hyzmatlarynyň bahalary arzanlady. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Türkmenistanyň hökümetini raýat hukuklaryny şol sanyna raýatlaryň söz, metbuat we ýygnanyşmak azatlyklaryny basyp ýatyrmakda tanqid edýärler. Mundan ozal Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky aktivistler bilen aragatmaşyk saklamakda guman edilen bir Balkanabadly ýurist Peygambergeldi Allaberdiýew huligançylyk aýyplamalary bilen 6 ýyl azatlykdan mahrum edildi. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalar ýuriste çykarylan hökümi siýasy matlapla adlandyrdy.